Men adym Murat. Yıllar boyu erwedi işler bilen meşgul bolup geldim. Ýalňyşlyklardan dolu bu dünýäde bütün ömrüm kişi hakynyň nämediginen habarsy geçdi. Adamlar hakyny aýtmanymda da ömüdiň töweregini näkpeşikleriň, agaçlaryň hakyny ýerlenmedi. Arkamda toňulap günä toplanan soň, ýygy ýüzlerçe hakyny ýer adamlaryň mangalanlygyny bilýärdim. Ýöne bugün kakymyň ýazyna başlanandan, geçeren wakalamdan soň äkli zat ýetgedi. Äkli zady gurşaýan şol rahmet kapysy ahyry men üçin açyldy. Indi men bütünlüğü başga adamdym. Boynumdaky kul haklaryndan halas bolmagy, edeniyet mislemden aklanmagy, anha şo günden ýüregimi dugdum. Indi tanayan adamlaryň äkliniň menden arady bolmagyny tilýär. Ben günah deryasından bir küçük düşle çıktım. Hidayette anladım, gördüğüm düş değilmiş. Ben bir cahil Ademken yolum düştü çöllere. Kul hakkı ne bilmezdim, içtiğim su seninmiş. Tövbe. Vay! Yani ya kömek edin. Kömek etsinizler. Kömek edin, vay! Kömek edin. Kömek edeverin. Kömek edin. Kömek edeverin. Kömek edin. Geliverin. Kömek etsene, kömek edin. Murat! Kömek Murat! et oğlum, Murat! Murat, kömek Gelin. etsene Murat! Gelin oğlum. Murat! Kömek edeverin. Gelin. Murat! Kömek edeverin. Kömek etsene Gelin. Murat! Murat! Kömek edin. Kömek etsene. Kömek edin ha. Murat! Neriman naýda. Murad oğlum, egiliktir de näme boldy? Hiç zat. Ýadyma bir zat düşdi-de. Men gitmeli boljak Ibrahim ağa. Näýil sen işin bir ýüzli boldymy? Ýok, entege bolanok. Ýöne çödülerim kädigen. Onu işiňleri. Oň işiňler diýen näme Ibrahim ağa? Ayalymyň kakasynyň galan bir mellek ýeri bardy. Şonu satýarlar, şona gydym. Wah, biziňe mellek ýer goýjak kakamydam ýok. Bu ýerde gara teňe işläp ýör. Şükür et gydym, şükür et. Ada kanagat etmedik, köpe etme. Urda! Urda ho beriň.
ýokdy. Wek diýdim, Efe? Näme boldy? Efejan, diýdim. bir zat boldymy? Wah. Kerem, biz goňşy ahyry. Beýsen bolmady. Geçti. Hasan, sen näme ýögen ýa? Murat köp geri geçirdi, ben şoňa bergendim. Oho, ba meydançadan çyksana. Ay. Murat dayı diýdim gata oraya. Bolýa häzir öýe gideriz. Ente Kerem görer. Dur oğlum, dur. Inni koyunna menem onu yıkar. Sana bu gelşerim oğlum. Goňsy ýyklana kömek etmeli ämlän balam. Yönü o men yıkta. Diýdim o seret belikdaydy. Hemmämiz şeýsek dogurluk galarmy oğlum Efejan. Ýalňyşyň düzelmegi dogurluk diýmekdir oğlum. Hal sen gitde ýüzüňi ýuw oğlum. Bolýa. Ece. Ýadyňa düşýär, Nerman daýdalar bar da. Ýadyma düşmezmi oğlum? Öý ýanyp gidenlerinden soň o wenneler kim bilýän näme işletike? Nireler gitdilerke? Hasan näme işletike? Nerman naýdan näme etjek oğlum? Tapmanmy ka? Hey, bilýän ýokmy ka? Soruşdur görüýün malam. Sen Nerman naýdan näme etdiň? Olaň öýüni men otladym. Dur! Dur, kaçma!
Murat oğlum Nirman'la uyuyan ya. Men nähil adam. Bu zatlar nädip beýdip bildim. Nädip etdim Allah zat. Murat, Merwe? ýagşymyň bir ýeriň agyrýarmy? Yok. Sağ ol. İçim yanýar Merwe. Şeýle bir uly utanç iş etdim weli. Elimde orta tutuş geçmişimi bozup taşlardım. Sen hasana var ýa-ma? Nowatçy. Diýdim gata agyrýar. Ululuğunda ayrılar oğlum. Geçmişiňe näçe köp puşman etseň, geljegiňi şonça berk gurarsyň. Başararım kam. Allah ruhsat etse Murat. Men saňa ananýan. Pomidor! Ýagdaýyň neçik melek dogan? Gel geç Zeynep. Yok oturmayın. Süýtlaş pişirdim de şonda atıraýyn hemem şu aýaly ananyp günäňe galdym. Senden ötünç soraýyn diýdim. Şun söýül goňşy oturbam. Saňa ananmandyr. Goýsana Zeynep, aýtýanyň näme? Özüň aýdyp oturýarsyň, näçe ýylyň goňşudy biz diýip. Goňşularyň arasynda da beýle zat bolarmy? Onlar razy bolawary. Men razyla, janyň sag bolsun Zeynep. Nermen nire goştuka bilen okmy? Nirden tapıp bolor ka nireden? Yilla bir gezekde gabatlaşýar, eýgilikmi? Men Nerman tapmaly boljak. Çiçekleň ýoluna söwütli-de her şenmede bazar bolýar. Ana, şo ýerde zat satýarmys. Alım. İşiňiz iller bolsun. Sağ olun. Murat daýy. Ece? Nermanlaň nire dediklerini Ece tidire anyklandyr. aýtsyna. Menem gitjekdir. Diýdim gutulup durdy ha? Oturly. Kulak as. Çiçekliň ýoluna söwütliň bazar bolýar. Ana şo ýerde her şenmede zat satýarmys. Bazaryň goýlagyna bir gatly öýde ýaşaýamyslar. İlki bazara barp soraşdyrsaň inşallah tapardyň oglum. Mendenem köp salam aýt. Özüň bilen öý alyp gel Nerman aýdany. Elin goýberem ben bolýarmy? Mhm. Bismillahirrahmanirrahim. Nerman hanım, Näme gerek? teklifim barada oýlandyňmy? Oýlanyp. O diýäniň bolmaz. Men bir oglum bar. Şol il hataryna goşdum. Allaň beren ömrüni. Biziň hemmämiz öterüçi hanım. Sen öteň soň oglum nämişler? Sana berjek pulum oglum geljegine kepil geçýär. Ine tanıtgyjym şu, wagt adaly, gowja pikirlen. Fatlyga çykarar ýaly menne artyk ömür ýok han ogul. Gaýdybam ödelenip berme han ýoluň bilen bol. Nerman aýda? Sen kim bolsun? Näme gerek? Tanamadym Nerman aýda. Gaty görme balam, tanamadymla. Men Murat, meleğin oğlu, köni goňşum. Murat. Dur seni bir sinlaýynla. Berekella. Asla üýtgemelsiň oglum. Asla üýtgemelsiň. Ol adam kimdi? Niyeti dizi bolmasa? Yok hiç oglum. Bu çağıcık özün kimi? Kaka bollunmy? Bollum diýsem boljak. Efe. Vay balacığım.
Öyem Neriman ayda. Hawa, öýe gitjek oglum. Ýöne seni ýolundan alyp galmaýyn. Men sen ýanyňa geldim Neriman ayda. Size geldim. Hoş geldin Murat. Howa dipsiň welin oglum. Ýol Aydar. He. Tut oglum. Özüm götür. He, oglum eteň ýagşymy? Şükür Neriman ayda. Biz gowy. Siz Hasan nähili? Belki häzir onam görür. Öýüm şu golaýjakda. Teret güneşli köçe. Neme bir gatly öý. Soradan terre görkezerler. Yine gelýärsiň. Häzir men giteýin. Beraýmynam. Yok, özüm elterin sizi. Yok oglum, o bolmaz. Özüm giterin ber oglum. Neriman ayda. Men size has ulu zatty bergidar. O nämen bergis oglum? Yangın. Yangın. Wah, o yangın neyse. O yangın bolmadık bolsady, öýümüde bitirmezdik. Beýle üflüýt halata düşmezdik. Nähil aýsam ham. Şo ýangyna sebäp bolan mennim. Şo gijeki şo bedrany ýykanam. Gapymyzy kakanyzy açmadygam men. Ogurlyk edip polisiýadan gaçyp barýadym. Goňşular şoňa inanma diýenlerinde men seni gorapdym. Melegiň ogly beýli iş etmez diýerdim. Wah! Asal dogry aýdýan ekenlerde. Ýöne indi başgaça Neriman aýda. Düzeldim. Nämesim günämi geçerdim. Nädip seni razy edip biler Neriman aýda. Şunça wagtdan soň gelmesen gowwalardy. Aýtmadyk bolsaň menem bilmezdim. Neriman aýda, ýalbarýan diňläýin. Maňa hiç zat diýme Murat. Bar ýoluň bilen git, bar. Efe? Efe nerede? Efe! Efe! Bağda tüyücü! Bağda tüyücü Tatyan! Bağda tüyücü! Bağda tüyücü gerekmeyi! Bağda tüyücü! Bağda tüyücü var! Bağda tüyücü var! Bağda tüyücü! İsteýäňiz mi? Yer näme? 5-6 ýaşly çağa görmediňizmi? Ýok gardaş göremok. Eginde gyzyl gök kurtkasy bardy. Alhany, Sağ olun daý. Maňa da berjekmi? puluň bolsa bererin. Bar. Analyny. Meňem pulum bar daý, maňa ikisi. Alňasamaň. Alňasamaň çağalar. Daý al şu pulu. Murat'ın ogly, berte näme işlep ýörsiň? Pata tüýjü aljak boldum. Soňa maňdaşdym. Murat daýym nerede? Ýörmeň bilen, ýör hani. Bağda tüyücü. Al bakale. Barma wari. Bar bolan. Şu ýerde 5-6 ýaşlaryna bir çağa gördiňizmi? Ýeki öýde aýlanyp ýören. Egne de gök gyzyl kurtkasy bolmaly. Ýok. Men melek daýda aýdaryn. Seni gelip äkiderler oğlum. Bolýa. Geç hani. Gaty garyp ýaşaýan ekeniňiz. Garybam bolsak, Hudaýa şükür. Ýeke lukmada haram ýen nälir oglum.
Bu kim? Bu nereden çıktı? Kim mi? Men Efe. Bizim öz günüme zordan geçiyor. Yine çağa getireyim sen. Hasanım, beydim oğlum. Görgülcü köşede ağdaşıptır. Nämet melekenim taşlap gaýdaýyn. Men gitjek. Bizim öýümüz var. Melek daýda maňa garaşýar. Murat daýmam. Haydi Murat. Yine şu yer oğlum. Şu yer demek. Havva. Bolýa tawa. Köçede üýşüp pek goýnardylar. Olara gözüm gidip seyrederdim. Ýöne sen şekeýetliýip golyny deltmediler. İtekläp, kakyp üstümden ölerdiler. Ilgaň, oýnalyň ey. Şokolady var, el ýalgam var. Murat, kömek et. Murat, kömek et. Murat, kömek et. Murat, kömek et. Eýse Murat daýym sen dostun dämidi? Ol men bilen näle, olar bilen dost boljak boldy. Dowla üçür goňşymyzam bolsa, maňa degseler görmedik boldy. Öýüme diýananna ol kömege de gelmedi. Beýlekiler ýaly bir äs vermedi, göwni etmedi. Biz Muradyň gözüne adam däl ýalyk. Efe berdim ki. He, geldin mi? Efe, gel lan oğlum, gel beri. Murat daýy. Sen nirek gittin? Paýta duýjarma gitdim. Mundan weýlek menden bir ruhsat bir adamy mädäýmegini eşitdiňmi? Ýöne paýta duýjysym geldi, sizem gürleşip durdyňyz. Wah hey. Ýagdaýyň ýaşym Nerman aýda. Gowy. Eçeňe salam aýt oğlum. Hasan ýokmy? Kulak as Murat. Bolçok iş bolly, geçen geçdi. Inni gurrun edip oturmaň näme derkar bar. Sen öz ýoluň bilen bol, menem öz ýolum bilen. Onu pek goýnanyňyzda oyuna goşmalsyňyz Murat daýy. Ýalňyşyp durdy. Öyle rodalana da kömek etmäsiňiz de. Uluguna et. Kerem ýalymy? Kerem ýaly. Elimden gelen kömek etmelim. Etmedim. Ýöne goňşyň saňa Allahyň ananan amanatydyr. Inni olar sen goňşyň däle. Eger golyjygyny ýaşaýan bolsaň goňşyň orda. Efe uklad oğlum. Bar oğlum, senem gitde yat, ýadansın. Ertir ir turmalsın. Ece men gitçi. Şu wagt nire gitjek? Otur daşar soğuğa balam. Nerman aýda gaýdyp görmäýin idi. Näme etjek bolýar? Gapysyna garaşak. Şu gün peşleri ýanmaýan eken. Biraz odun elteýin. Gerek zady barmy ka soraýyn. Belki maňa düşünür, belki ynanyr. Allah kömek etsin ne oğlum. Berde näme işiň bar Murat? Bar git. Sana odun getirdim Nerman aýda. Teresin peçiňiz ýanmaýan eken, kabul edin. Git şu yerden Murat. İşiň bilen bol git. Odun sodun hükman näl. Hani gitdi. Ýylja goýuňda araga dukla bar oğlum. Hasany bir göräýin. Hasan yok. İş tapdı, işleýe. Maýy bolmasa öýe bir döwüm çörek getirjek bolýar. O haram işe başgalyran ok. Bar oğrunni.
Sen meni kabul ediýänçäň. Şu ýerde oturjak Nerman aýda. Vay! Man aýda näme boldy? Näme boldy? Vay! Näme bol goňşy? Ýene tanjyamy. Wah wah ey. Çaltyrak hasahana gitmeli. Nerman daýdan öýün saňa tapşyrýar daý. Bor oglum meni tewan morun. Ýene görülen bewru tanjyamy ha. Aýrylmany geçen agyrat hataçdy da wah hany baryňany eglenmem. Oho, durun hany durun. Durun. Görgülü üşäýmesin. Ana aýak çekin hany. Durun. Al oglum. Mä, Bir aý daý getir. geýdire üşemesin. Allah şifa bersin. Ýuwaşrak. Murat näme boldy? Bilmedim. Böwründen tutýar bolyn. Sen bilseň maňa daýda ber. Ilki ağırtını raýralyň da. Yuwaş, teri tartma. Bolýa daýdajak, aýyp etme. Häzir agyryňy daýrar. Murat, Nerman daýdan böwrüne ýazar. Uf. Böwrüň çalşmak üçin ýöz tutupdyr. Bir ýollaşymyň üstü bilen kompýuter sanawyny teredip gördüm. Basymda o tiýetýär başda böwrüň çalşarlar. Şondan soň Allah halasa hiç agyr galmaz. Meger yaramaz şertlerde ýaşaýan bolsa gerek. Operasiýa edilýänçe iň bolmany gowy terediler ýaly ýerde ýaşata gowy. Ýuwaşrak. Häzir ol. Taňry ýarkasyn oglum. Nämeden biçim Nerman aýda? Ýere bakal Nerman, täze öýüňe hoş geldin. Bir sebäpli özüm ullokan adam hasap edip başladym. Biziň üçin goňşymyzdan gymmatly kim bolsun Nerman aýda? Hasan näme işlerke? Aladet men Nerman aýda. Hasanyň aladasyny özüm eder. İnşallah. Sen gaýg etme. Geri ver. Hani serap abi? Häzirrak bol. Ha oglum. Allah ýalkadym. Allah'ım ha küçüğün tadı. Ýaňja berdime? Dogan çörek pul bereyim. Hey. Näme boldy? Sen kim? Men adam Hasan. Körüňi beren adamsın sen. Näme? Möntüren bolma ho men ýanymda. Bu ýer biziň çägimiz. Götür bu ýerden. Götür Liliýa taňa. Kime diýän o men? Görüň adam ekenmi? Elemo möntüren bolýar. Ulawat gardaş. Şo köýre aýt. Gaýdyp biziň çägimize adam iýermesin. Düşündiňmi? Men näme diýände düşünemi? Sen aýt o düşünür. Dere şu töwerekde bizi dile geçirip getýär. Düşünýärmi? Başga hiç kim? Hani ura çaltyrak. Arabaňy taşla, ol bile gap. Hani götür. Ýönemen ýörep bilem oga. Näme diýenine düşünmedim. Deret men eşdemok. Ura diýän saňa. Ha? Seret. Doğrudanam şikayetli ya Allah abi. Näetdiň harama aýypmyň? Hasan daýy, sizi Murat daýym aýdar. Yürü o berdi bulaşa. Yürü. Yürü Murat kapıra. daýym aýtjak sizi. Allah ha küçüğün çeyrek pulu. Hasan daýy, saňa näme etdiler? Hasan.
Hasan. Hasan. Allah can. Hasan neymiş dedik ha? Hasan. Sen şeyli ýagdaýda görüp gaty gorkdum Hasan daý. Näme sana hiç kim kömek etmedi? Bu dünýäde hiç kimi kömek etmeýär. Ýeni ýerem düşüneň okmy şoňa? Beýle däldir. Murat daýym hemmelere kömek etýär. Kakama da maňa da kömek etdi. Başga kişilere de kömek etýär. Men Murat daýym kömegine mätäş däl. Ugry ýanymdan bolýa. Meni bärik näme üçin getirdiň? Men goýum bu ýerde däl. Hasan, kardeş. Ýöne Murat daýym erbet däl. Seni gökten gözläp ýerde tapdym. Oho, henilem ýagşylyk üçin şol eňip ýörşüňmi? Näme gerek suna? O hiç zat etmedi. Hasan daýdyň dilekçilik etýärdi. Soň başga dilekçiler gelip onu urup başladylar. Setin kesow. Sen onu nerden bilýän? Çağam näme dilekçiligi? Çağa da. Hany ýör, seni öýekdeýin. Gerek däl, aýryl. Ýöne ejeňem bizde. Goýu dukan bilen mydyklanatyn. Alja daly. Sen alyjyň aladasyn etme suna. Artgaly beren Allah'dır. Nesibämizde bolsa berer, bermese görübererse. Düşündiňmi? Hasan naý, deýin pök goýnadyk. Pök gün tora şeýle ursalym bolan gören bolsaň, şondan soň kerem aýagymdan çylly. Diýdim gaty agyrdy. Allah senden razy bolsun oglum. Men sana başga näme diýeýin? Hiç tatdyma daýda. Kalbyňda baryndan ýaxşy doga ederdiň, ondan ow näme bolsun? Dinleýän. Başy seni Lukman. Hakykatdan hem şeýlemi? Hawa men tanaýan, Aýdar. Tawolum. Aynurjan, meni yarım saatlyk goýup biljekmi? Bolýa, işim bilen bolýar. Bay bo. Begimiz hayır sahavattan yüz döndürüp iş başına geçipdir o. Suna. Ýerlen gelip men. Ey. Murat, Hoş geldin Merve. Näme hyzmat? sana bir hoş haberim var Murat. He, görül hani bu gede kayıt yeni yoluga kömek ederken. Neme, mihmanınız var da Nerman hanım. Onu gassagıl hastahanada garaşýarlar. Operasiýa üçin. Nowat ýetdi, gözüňiz aýdym. Hudaýa şükür. Men destine habar edeyim. Merve. Merve. Alo, Ece. Hoş haberim var. Neriman, Hudaýa şükür. Bakım operasiýa edilýän. Nowatyň ýetipdir. Derrew taýýarlanaly. Hudaýa şükür. Hudaýa şükürler bolsun. Ececan. Oglum, bir hepde ýetmän dolanyp gelerin. Men öýe gaýdaýyn. Bolmaz. Men Hasan agam goýbermen. On sana bile pök goýnar. Ben sen zatlaň taýýarlaýyn. Soň bakym gideli. Wah, men gatyrly goňşym. Gerek gel ahyry. Men özüm giderne. Heýde seni ýeke goýberermin Erman. Geçeni, sağ bolun. Nerman naýda? İnşallah Allah şifa verer.
Tanrı yarkafın oğlum. Nesip bolsa maňlaýyň açylar Nirman hanım. Inni öňde gowy günler garaşýa. İnşallah. Allah üçün bir oğlum ala dediýän. Çynım, oýlanyp görsen gowular Nirmannaýda. Geçti bolsunna herne. Tag bolgydım. Nesip bolsa gutulwatymrak. Oğluňam dilegçilik etmekden dyýynsynna. He, sen aýtýanyň näme? Sono aklyň çaşmýar öýdýän. Bilen okmy? Doğrusu men ne bileýin şeýle garyp kan bolaýjak zat elbetde. Dilegçilik etmän başga nämesin görgüljek. Onu soňa beýleki dilegçilerden taýyk ýeni Allah. Nirman, dur Nirman. Men näme dermişim bu? Menem gitjek. Indi dukany ödüň durarsyň. Men işim var. Gitmeli boljak. Onu ödüň bil. O raýmaga da resmi kagydlar diýip bitdi. Gelene dukanyň diňe gapy öyle diýip tapar. Ölsem bolmaýamy. Ölen bolsam gowwardy. Näme bol eje? Ömrüm biderek sarp etdim oğlum. Allah'ın radylygy üçin aýt. Wah, başyma düşen günleri. Näme bol aýtda eje? Sen dilekçilik edýämiň. Dilekçilik eden ok gerek. Dilekçilik eden ok gerek oğlum. Aýt. Diýmekçin ekenne. Ömrümü biderek geçiripdirin. Biderek geçiripdirin. Bar biderek. Hemmeti biderek bolly. Yer sen şu wagta sen işlediňem de yer näme bolly? Näme gadanyň eje? Heret ýagdaýymy nähili? Günüme de görä. Bu näme diýdiň? Men maýyp. Kenime ýere utul. Näme etseňim halat bolup bilmersiň. Menim halat edip bilmersiň. Dilekçilik edeniň bilen näme ütgeýär? Ha sen öleň soň nähili bor? Ahyrynda dilekçilik etmeli borna. Köçede el termedemem. Biriniň gözüne serede yanmaly bolmanmy? Jogap berde. Sen giden soň men näme işlemeli? Men ýaly maýyby kim gorar, kim gollar? Sana teklip edýän pulum oğlum ömrüni halat eder. Tatlykdyr. Men ömrüm hem tatlykdyr. Ýok eje. Ýok beýtmerdiň eje, eje. Eje. Hasancan, balyjygym. Dünýä iňneliň bär sen sähel pursatlygym ýeke goýmadym. Sähel salymlygam inni gitmeli boljak. Hökman gitmeli. Eje ýalbarýan beýtme. Eje. Eje. Hasancan sizi amanat goýan melek. Eje. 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 Gitme eje, dolon. Eje. İbrahim ağa, men gitmeli boljak. Dukany taňa tapşyrýan. Beýle gyssyk näme çykdy oglum? Gafagana barmaly ağa. Nirman daýda şuň operasiýa edilýär. İnşallah onuň sona bir iş turdy. Inni onu ýeke goýmaýyn ýere häzir etdi. Aýdy ber daýda. Jengiz we şu ýerdem oglum. İçinden soraýyn, görkezörler. Alat etmeň, hökman geler. Näme çabuk ber garaşýadyr. Öýde gyýgyrşyp çykyp gidipdir, soňam habar ýok. Derew erwetlige ýör bermesene. Melek daýda. Ejem halat et, melek daýda. Oglum, köşeşde düşünür de näme boldy? Bir adam bar.
adı çengel akar. Bu adam bir näçe bäri ejem gidinna. Böwrek robotun tatyn aljak bolýar. Ejem bolmaz ýok diýdi. Ýöne ol adam kalmady. Tatjak bolýar melek daýda. Şu yerde garaşın. Nuray, ededim ýagşymyň? Gow del jengid gatyr we sançya. Gowlaşardyň Nuray. Ha, gowlaşardyň. Terit Lukmanlaň hemme kişiň üçin elinden geleni diýär. Doğrudanam gutulorunmy? Oğlu, elbette ededim. Barlyk dol tamamlananok. Nuray diýen çalmaly. Lukman bek, ayalym ýagdaý nähili? Enim hökman operasiýa gerek. Bolýa derrew edelim ondan. Bolýa ýöne ol beýle aňzat däl. Oňam nowaty bar Yok, bilýärmi? Lukman ýalňyş ýaňyz. Bu iş nowat bilen näl? Pul bilen edilýär. Men pulum bar nowatym bar yer bolýa garşy bolup durmaň. Derrew operasiýa başlaň barın. Murat, Ece? Murat yetşeweri. O nowatyny tatjak bolýarmys. Gyýdym beýle adam bolýarmy? O şeýdip bilermi? Düzgünne yok ýöne bolup biler. Kime satjaka bildiňizmi? Belki men barlap bilerim. Cengiz diýdilermi? Cengiz akar. Sen öýüt. Hasan ýeka almadyn. Bağışla. Hawa, Nirman hanyň ýerede? men näme bileýin? Hökman tapmaly gat. Ola ýagşylar ul men näme deýin? Oň ýaşamana ruhsat berip bilersiňiz. Näme diýjek bolýanyňy düşünemek. Düşünýäňiz. Elbette düşünýäňiz. Jenaýatçylyga beýlede dursun. Bu edýäniňiz günä bolýar. Günä. Başdan günä. Näme diýjek bolýanyňy düşünemek diýilýär. Aýryň muny. Any gardaş ýör. Beýdip bilmersiň. Ýöre gardaş, ýöre. Muňa ýol bermen. Onu beýtmäge ýol bermen. Onu Ýöre etmersiň. gardaş, ýöre. Boluň bilen kişiň hakyny satyn alyp bilmersiň. Yer, hani ýör. Bolýar. Ayalymyň ýagdaýy nähili? Ýaşy ona operatsiýa taýýarlaýarlar. Bolu bilýär. Utanışdyk haramzada. Düşüneň okmy. Oň öýe saýlady. Oglunyň gelejegini pikir etdi. Meni neketäk etse oglunyň gelejegi hakda alad etmek kabul etdim. Ýene ol öler. Aýalyma magyr. Aýalymy halat etmeli. Muňa düşünerdiň oýdamok. Ýöne elimden geljek zat ýok. Ýöne bu karam bolýar. Aýalym helak bolsa näme? Aýalym helak bolsa näme? O karam bolmaýarmy? Ýör. Yollan toğulum.
Bolýa daýdajan köşüşüm. Näme boldy? Heýlgäte ýykyldy. Sağ bolun ağam. Indi biz etmelisin eder. Ançaltyra. Näme bolýar bu ýerde? Hatta hatapda dur, böwrek agyrly. Etini aýratyn gödäwçiligi berleşdir. Muny bir jaýa däýmeli. Hökman şeýtmeli. Asaň ýagdaýy agyr. Udakçylar ödemek. Ýokman operasiýa etmeli. Dowam bu gödäwçilikde bolsun. Menim näme etmeligimi oýlanaýyn. Bolýar Lukman. Murat. Nirman hanım tapypdyrlar. Nädip? Ýagdaýy gowy däldi. Men zerarly boldum Merwe. Näme? Nädip? Mundan 10 ýyl öň polisiýadan gaçyp barýardym. Nirman daýda duýlykşar goňşymyz. Olaň howlusyna girip soňam içi gorly bedräni ýykyp ýygyma garaman gaçdym. Şo gijede olaň öýler ýandy. Bardadyndan elýudylar. Köçede galdylar. Belki beýle günleri görmedik bolsa, äder beýle ýagdaýa düşmedi. Ol şeýle ýagdaýa düşmedik bolsa, oň deregine başga zerur kişiler operasiýa edilirdi. Näçe adamyň günäsine galdym. Saňa geçmiş ýetgetmek elimde bolsa diýipdimi? Teret täzer elimde bir mümkinçilik var. Näme diýjek bolýanyňy düşünemek Murat. Neriman daýdanam, beýleki näsagam halas etmek isleýär. Ýöne nähili? Eger böwrek bir näsagam iki bolsa, şeýle bolsa men ikisiniň hem diýer galmak üçin kömek etmäge taýýar. Be, bu çağı neredeki? Hawa? Näme? Näme boldy melek daýdy? Efe, sen Hasan ağaň bilen gal oglum. Ey Allah'ım, özüň bize kömek edeweri. Ha, dost bolasyn gelýärmi? Hawa. Ýöne Hasan meter Murat daýmyň sen dostuň bolmagyny isleýän. Onda maňa kulak as. Näme boldy gyzym? Tiýdirek gelin, wagtymyz az galdy. Oglum, Hiç tat bolan ogaja, men ýagşy. oglum, etýäniň näme? Eje men goý bolsun netdirmäge gelen bolsaňa gaýrat etdi git. Ýöne Murat, bu öte bolmaýarmy? Derejede ulullygy ço. Jogapkarçylyk artýar Merwe. Men muny etmäge mejbur. Oglum, sen ýalňyşyň bilýän. Aklanmak üçin etmeli zatlaryň ählisini etdiň. Edem ogaja. Belki hiç wagtda edip bilmän. Gaty köp erwetlik etdim. Ýöne janymy dözmedim. Eger şo ýangyn bolmadyk bolsa, olar köçede galmadyk bolsa belki bu zatlar bolmazdy. Ýöne häzir Neriman daýdan ölmek ahmal. Men oň ölümine sebäp bolmagym mümkin. Muňa ýol berip bilmän. Muňa ýol berip bilmän. Şu ýerde garaşyň. Minnettar. Aýdy ýanymdan, bu biziň işimiz-de. Hoş geldin Hasan. Melek daýda. Men ejemi görmeli. Häzir görüp bilmersiň. Ol öler gerek. Öler gerek. Ölmez. Murat böwregini berýär, halas bolýar. Men beýle bolmagyny islemändim. Häzir biziň etmeli zatymyz ýaxşy dilegde bolup garaşmak Hasan. Sen dilek edip bilenokmy? Men tat ýadyndan çykaran ekenim efe. Tat ýadyndan çykaran ekenim.
Näçe wagta çeker? Uzağa çekmek ahmal. Siz gidiverin. Men onsuzdan berdi. Bir habar bolsa derrew men jaň ederim. Onu soňam ifede ýatmaly. Dogry aýdýan idim. Gözüme iýdim dagalar göli. Hani Efe ýörüp alam. Oturdu mu? Heniz başlan oğa. Nerman aýda? Nerman aýdan ýaxşy oglum. O nähili? O nirede? Hasan. Balam. Sizmi? Men Nuray, Cengiziň aýaly. Operasiýa hili boldy. Operasiýa bolmady. Eger men ömrüm üçin siz öz janyňyzy beren bolsadyňyz, men nädip ýaşardym? Ýaşap bilmezdim. Beýdip bilmezdim. Her günüm zäher bolardy. Ýöne häzir. Garaşak. Men çağama halym enem maňa hemişe adam ejir üçin yaradylandyr diýerdi. Näme bolsa da behwit bolsun. Cengiziň beýdeni öňülen bolsam beýtmäne ruhsat bermezdim. Dol onanypsyň da. Men çağam bolmady. Ýöne sen ogluň bar, Neriman hanym. Şoň hatyrasy üçin sen ýaşamaly. Gel, men sana bir zat görkezesim gelýär. Ececan, Men bahalacygym. meni bağışla Ececan, meni bağışla. Men sana münasip däl. Sen men bu dünýede barym ýogumsyň balam. Murat, gel balam senem. Size bergimi ne edip yerine salarkam. Murat oğlum, ähli ýagşylyklaryň üçin men bergi dardyryn. Iki dünýäde de Allah jan maňa sen ýaly goňşy nesip etsin näherne. Meni başda bazarda tapaňda bir zat sorapdyň oğlum. Awa. Men senden razydyrin malam. Allah hemişe gollawçyň bolsun malam. Allah ýalkasyn. Eger meni sen hakyň bar bolsa, Bar Hasan, ey bolmazmy? men razy Murat. Razy. Sana bular barada gurrun vermänimi öýdýän. Kendiňe şu ýerde digini aýdypdyň. Diýmek şu güne garaşandyryn. Men atam bilen enemiň ýanyna ösüp boldum. Soňky günlerde ýanlaryna boldum. İkisi ýanaşyk ýazylan düşekde ýatdylar. Enem aradan çykandan bir hepde geçenden soň atam aýrly. Aradan çykmadyndan bir gün öň ol meni ýanyna çagyrdy. Enemi göresiň gelýär diýip soradym. Ýelgirdi. Biz bir-birimizi bu dünýäde sırly aýnada gördük. İnşallah şu mübarek wagt birek-birege gowşanmyzdy sırly aýna aýyrlar. Anha şu wagt hakykatdan hem görürsidi. Men sende näme işlerkäm? Men oňa dözgelip bilmen. Gorkma. Meni hakykatdan hem ömürlük ýollaşyň hasaplayan bolsaň iki dünýäde de şeýle hasaply. Sır perdesi sıyırlan soň näme boljakdygy barada pikir et.
onsoňam başga biriniň ömrüniň hasabyna meni ýaşatjak bolma. Bugüne şu dünýädäki ömrümüz uzalsa-da, ebedilikde bizi aýra salar. Ibrahim ağa men geldim. Sen gidip bilersin. Ibrahim ağa neme? Ýeriňizi nagyt pula satdyňam ýa nessi? Açan elin geýän wagty bergeň şonda berip bilersin. Sag ol ağa. Murat daý. Bir adam goňşyň bolsa ol hasam ýakynyň bolýarmy? Howe efe. Näme üçin? Sebäbi söýgül Peygamberimiz sallallahu aleyhi we sellem serwerimiz bu wagtda ören ihlasy bolupdyr. Ortaňam goňşysyna ýagşylyk edýäni Allah da halaýandyr. Allah'ın halayan adamları olmak bize tüys gelişecek zat demidir.